Emjen yartın görkezip yarım yalaňaç giyinip ýüregi düşdiňler ö derejeňdäki adamlar bilen gidiş. Sara towuk saman seçer, öz aýbyny öz açar diýär. Sen o widiany özüňe çekmek bilen öz götüňi özüň açdyň. Sen 3 ýerde däl 33 ýerde kuntulyňy da kazat etdim. Näde diýsen widiany özüňe çekmek bilen bir. Ikinji bilen senem ýylyňaryň şoduna ýaşaýanmy diýemde, hawa men ýylyňaryň şoduna ýaşaýan idimmi? 2. Üçüncü bilen salonçular men kuntu diýen dällerim hiç ilek ýagdaýda. Salonçular sözüni men agzamy otaýdy. Salonçular kuntu diýen sözi sen agdadyň. Sebäbi öňki işlek gaýdan salonyňdaky gyýdlary, gelinleri, halalçak gyýdlary täze baran salonyňda ýamanlaýan sen kuntu diýip. Kontrat ýaşak gaýdan ýerlerdäki genji dema hazaýnyň ama aýtja sen marada şama şaýyrdylyň edip günde bilerke ýyzmetr kap barýamyşyň. Ondan men şu ýokardaky genjäň ýa-da kommentariýasyna näme diýjek? Bir däl iki däl näçe maşgalan gününi bulan niýe? Öz gözüm bilen gördüm diýe Hudaý bu näme eşdin niýe? Ondan men şu taýda ýekeje ýalňyşan ýerim näme de bilýärmi? Sen atelyadaky dikençiler kuntu diýjek bolanda men telefony öçürdüm. Men ana ýekeje ýalňyşan ýerim şol. Sebäbi men şonu dinletmelim öçürme. Ondan sen kimin kuntu döwni, kimin kuntu däldigini da kazat etmeli bolardyň. Özüňe ýollaş gördämi? Agy men goýan medialarymda umuman aýdyp goýan boly jydyr ýana ýaly bir ýerleňiz. Ondan ene şunu ýaly özüne çekýän bir ýer we bu da bolgusuzlykda 15% näme şunu jaňat görkezýän nädir? Özünde ýok zady maňa satjak bolýar 34. Alo salam. Salam. Malaýmysyz? Hawa. Seredin täze ulpanmaklarda video goýdum da. Hawa. Ondan şoňa şany sen özüň ýazypsyň, aklym özüň barlap görüpsiň öýtýän. Ha ýylyň äri ýa-da zat. Hawa cennet 98. Men şey diýip ýazypsyň, o videoda sen adyň tutulmy özüňe çeker ýaly. Yo şu wagt gurulaş ha? Yo sen näme üçin özüňe çekýän? Dur bir min. Yo men islenme diýjek. Sen näme şu goşulýan oňa? Ya senem ýylyň ýarynyň şoduna ýaşaýanlardan. Ha, kuntu bolýar diýipdim, dogry kelmäňmi? Gördüňizmi? Ýylyň ýarynyň şoduna ýaşaýan eken. Ana şonu ýalaklar kommentariýa akyl satyp ýazýar, näde suratçy. Ulam näme erkekler özüne çekmek üçin atmaska çykda döşüne teredim. Allahan şunu ýalyk öý ýykanlardan özü gorasyn. Ýigreniplerge çaýsyn düşman bolsunlar, näme bolsa şo bolsunlar bilenlerinden galmasynlar. On ýaly haram bilen tirkeşeniňden, on ýaly haramyň söýgüsini gazananyňdan gazanmanyňa Hudaýa şükür 26300 patbişigimiz bar. Hemmesem halalca adamlar. Indi men diýjek bolýanym, aýnan öňüne geçip burnuny döwdürip, bilini döwdürip, şeýle reklamy etýänler, ýarym ýalaňaç reklam edip, şolar halal bolýan bolsa, deňme men haram boluvereýin. Men şunu ýapajak, men öz günümi özüm görüp berenje çağa, maňa şu günüm ýetip bolýar şu günüm. Ýylyň gününem bolajak bolamak, ýa çağalarynam ýetim goýjak bolamak, bir ejeň agysynyam, gargynjynam alamak. Arada bir 72 ýaşly daýda jaňa diýär, bir ağlaýa ýankydaýda. Bir möňür ýa hakyk on wara köşüşdir bilmedim onuň. Daýda diýdim, ýoşlyk bilen aýt bir näme boldy, näme ma diýsem, Hudaýa şükür diýdi, gülýalak diýdi, gelinim ma, çağalam ma, agtyklam ma diýdi. Ýöne diýdi, oglumyň başyna diýdi, bir musallat bela boldy diýdi, ne öýümizde gan çaýkaýa da diýdi. Ejem gargyşyny alýaňyz, ejem göz ýaşyna sebäp bolýaňyz. Öýükman gaýrat ediňde. Cennet ejelerimiziň aýagynyň aşagyna diýär, bir ejem gargynjyna galýaňyz. Soň siz özüňiz hem eje bolmaly. Onuň od özüňize basyň, ötmese keseke basyň. O nirde agyzdan galan şama şaýyrda diýdim, özüňiz oýnadyp diýdim, çykdaýja diýdim. On arty ýynyňda tyrkap ýörmäň diýsem, bu samsak özümiz bilişle edip ýatdyr. Bilýän bolsaň, bille oturanda nirde gala gaçaklan bar astatyklar agyzdan galan şama şaýyrdylar, şu arada ýazyp bilýäňiz. Birinin gününü yıkıp öýünü bulap zat edip ýöreňiz, çağalaryny ýetim oýup, onuň näýleýini o çağalaryny ýetim oýup zat edip birinin gününü bulap ýöreňiz. Ene azadyň ýanyna barýaňyz, azat ýygnaýan kensizi. Onuň azatçan seni bar gazananyňy şo ýere siňdirdi oturup. Ýene bir zat aýtjak, täze ul ýeňemde şunu ýaly gaşly pommaklar bar. Bahasy 500 manatdan. Bulan gaşsy hilegema olary 250 manatdan etdine gyýdar şular. Renklerim şular ne? Arkaýyn görüp bilýäňiz, setkasydan süzülmeýän, zat etmeýän, gelip ýön almasaňyzam gelip görüň.